Ikilenji jelese sopçylyk hakynda. Nahmaduhu we nusalli ala rasulil kerim. Bu jelesede şu sopçylyk ugurda bir şöbhä jogap beresim gelýär. O da şu ki türkmen il arasynda başdaky manatyk ähli sünnetde, älem jahanda bar. Sopçylygy başdan aýak duşman görüp bererler bar. Duşman tutunyp bererler bar. Aslynda şolaň adyny tutduň dämi, ýüzde-ýüz gomrah boldy diýerler. Indi ol başa bir geň galmaly zat. Biziň türkmen idarasynda gürrüň etjek bolýanda, geň galmaly zat şu ki, şolar eke şu türkmen ilarda sowukçylyk diýende barýa hyzgynyşyp galýarlar ha. Şo sowuk diýip beren adamlardan umumy suratynda bir däne parhlary bar. O da näme? Ol öwlüýalary çagyrýarlar, bul öwlüýalary çagyranak. Başda näme bedgat bolsa aralarynda bar. Topragyň başyna el galdyrma bolsun, taam meýit bolsun, nikaň başynda diki iki diz oturma bolsun, gaýçy ýugurma bolsun nikaň başynda. Bilmeýän mährem namähremiň gürrüňi, jymgalaryna görseň maňa heleýli girip gelýä. Arada perde ýok, zat ýok. Ha, zenanlaryň ýüzüniň örtüsini göreňde, jelbabyny göreňde, Ýene bir zadyň göreňde, jynaza namazyny üç doga açyny göreňde, Kuran okaýşyny göreňde, näme bedgat diýseň aralarynda bar. Men geň galýan şolara. Hop siz iki şolary sopy diýip duşman tutunýardyňyz. Näme diýip, şoň şolar hany bedgat bar diýýär-de şolar. Hop şolar hany bedgat bolsa, bu bedgatlar näme ony siziň araňyzda? Bu bedgatlar näme işleýär? Siz wagan siz Kuran sünnet, Kuran sünnet diýýärler-de şeýle dälmi? Hop siz Kuran sünnet diýen bolsaňyz, aý siz wagan Kuran sünnete görämi? Kuran sünnete görämi sizler? Sen näme diýýäň Agalyza? Kuran sünnete görä şular. Şureke şurada agzyny dolduryp sofyly gomrah diýýär aga. Siziň de şolardan parhyňyz ýok gynansak-da. Gynansak-da parhy ýok. Bu bir nokta. Ikinji nokta burada gürrüňşiň üstüne sofçylyk diýlende biz hem kabul etýäs. Ki sofçylyk at bilen gomrahyýa gidilende kän, gomrah edildi-de kän, Gümrah boluldy eken. We siz bilýärsiňiz ki, şol gümrahyýa giren sofylar bilen biz munazara etdik. Biz oklaşdyk. Siz eger sofraň başynda şoňky ýokuş görýän bolsaňyz, biz oklaşdyk şolar bilen, palan çaý zähmet çekip şeýle dälmi? Biz hem kabul etýäris. Emma karar däl ki, her näme sofy bolanda barahym bir gümrahyýa girende hemmesini bir ýaga sürmeli bolsun. Meger şu wagt mollalaryň içinde gümrah berip bilen ýokmy? Meger ahunlaryň içinde ýokmy? Meger karyçylygyň içinde ýokmy? Meger karyçylyk diýip dünýäni kowlap ýören ýokmy? Meger mollaçylyk men ýörtýän diýip, dogry gezmän ýören ýokmy? Ella maşallah. He? Meger ahun men diýip, dogry gezmän ýören ýokmy? Eger gara bolsa haýsy bir jemaatda telekeçilik dörände, şoň üstüne hatda gyrmy çekme bolsa, onda mollalary, karylary, ahunlary näme biz kenarda goýmaly bolýar onda? He? Näme diýýärsiň? Barmy ýa ýokmy? Indi etýän işini aýtmajak bolýan men bilýän. Etýän işini falan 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 nagaz gürrüň bolýar obada. Biz onda bolýar şu bir ýani aslan bir makul kep däl ki şoňka soflyň üstünde nagaz adamy gümrah bolsa biz de kabul etýär. Şol aňyrda bir hakyky sofçylygy, hakkani sofçylygy bar, küllen red etmeklik şu bar küllen bar nahaýdan bi insaf iş. Gitdä okydan görüň özi men jedelim ýok adam bilen halasaň biz men millet ýokuş görýär şo bir görgüle turup ýaldan o ama Allahyň ýoluny üýtgedip dur aga men ýolumy üýtgedemak men tebligi bolmazdan üçin men sofy men men ahun molla bolmazda ahun bolmazdan üçin men sofy men soňra men tebligi boldum soňra teblige geldim soňra teblig etmän durdum men men ýol üýtgedemak şo gadymky ýol bar agym täze gaýymlaşjak bolup ýan gitdä okydan görüň adam men jedelim ýok bilýäňmi Tezkiye we Ihsan diýip bir kitap bar. Gitýän şu Mowlana Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleyhiň kitaby. Mutefekkir buzurgi jahany islam at dakdylar. Älem musulmançylykda şu aňyrbaş bir pikri çüňňül adam diýip at dakdylar. Şo-da sofi, şoň-da piri bar. Şuň hakynda gowy kitap ýazypdyr. Ondan soranda görä, Taryh Islam gitýän okyň. Ymam Gazali rahmetullahi aleyh. Garny penjim pir, sofi, yngylap etdi şo wagt. Abdulkadyr Jilani rahmetullahi aleyh. Sofi, pir. Mowlana Jelaletdin Rumi rahmetullahi aleyh, sofi, pir. Tamam Seljugyla, ki türkmen Seljugyla, bilýäňmi? Şol tamam bir palança ýüz ýyl Seljugyň illeri Osmaniýa ýady ýa-da bir 600 ýyl, 700 ýyl ummat yslama hökümet edipdirler. Şola näme? Şoň bar ýok durşy sofi. Dogry ýerinde soň bedgatlary getiripdir, hökümet ellerinden gitdi. Emma şoň başdan ýa şola sofi ýöne. Ha. Ondan bäri Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleyhiň özi. Şu bir zapar Ibn Teýmiýäni kabul etýär. Ha, Ibn Teýmiýe rahmetullahi özi Mecmuatul Fetawasy eger 12 jilt bolsa, şoň 2 jildi mahsus sowapçylyk hakynda ýazypdyr şo. We wagyň sowapçylyk küllen bir merdut tap bolsa. Ha. Ibn Kayyim rahmetullahi aleyh ki şoň marahim öz şägirdi Medarejus Salikin diýip mahsus sowapçylyk hakynda ýazan kitaby bar. Ha. Şoňa meneş bar Ibn Juzi rahmetullahi aleyh bolsun. Ha, İbn Kesir rahmetullahi aleyh bolsun. Bu tak geçsin, Şah Weliullah bolsun. İmam Rabbani bolsun. Ha, Şah Abdülaziz bolsun. Hatta Mevlana İlyas bolsun. Ýa sen şu wagt şu Iranyň özünde şu ulakalar iki ulakanda şu Mowlana Görgüçi bar-a, şu pire gol beren. Men-de şoň şägirtleriniň biri. Öz gulagym bilen agzym özüne açdym. Gary Nygmatullah, Nemetullah şehit bar-a, Nemetullah Towhidi, rahmetullahi aleý. Şo-da sofy. Hatda gürrüňi-de bar kime gerek bolsa. Ha, ine kim Molla Abdülhamid ki bar ahynda Ähli sünnete ulakanlar diýip tanylýar. Şo-da, şo-da sofy. Gürrüň bar gerek bolsa men ibereýin. Gürrüň bar. Hatda şular eke bar ahim Ýusuf Garzawi, Ýusuf Garzawi bar. Şu Ýusuf Garzawi de kişiň başlyklarynyň biri. Şo-da sofy. Sofçylyk gawurýar ýani. Täýit etýär küllen. Oma çokgany men heýran şula nirek özüňiz çatýaňyz siz hi? Wagan siz elmi taýdan siz nirek özüňiz çatýaňyz? Aga biz hem kabul etýäs. Şu ýolda kän gomrahiler bolupdyr. Emma aý şu gadar şu forum küllen düýp türşe bilen şu red etmeklik şu for ýani näme şi? Ylymmy şi, bilimmi şi, adylmy şi, zulummy şi, näme şi? Beýdip musulman doganlarym özüňizi bar ahim helakete oklamaň. Tasawwuf diýen zatlary, sofçylyk diýen zatlary her musulmanyň ýaşaýşyna gerek. Sen indi gol ber, gol berme. Gol bermek diýen mustahap. Ýöne sofçylyk diýilýän bonýat bilen öwredilýän zat, öwrenmeli zat her musulmanyň ýaşaýşyna gerek ýani. Her ýa sofçylyk diýenler näme meger näme? Öwretim açyklap etmek, gürrüň etmek uzaklaşdyrmaýyn. Sofçylyk diýenler näme? Şo başga bir adam sofçylyga. Men şu size nagada sofçylykdan gürrüň berdim. Ýöne siz bileňok ony. Sofçylyk at bilen bermedim da ýöne. Sofçylyk at bilen bermedim. Ondan şu taýdan aýtjak bolýanym, şun ýalak tebligatlara aldanmaly däl biz. Ummat Islamyň şu ummat Islamda we de bir kep aýdyp sözüm tökedeýin şuň hakynda. Men kabul etýän ki, ummat Islamda sofçylyk at bilen kän gomrahylar döräpdir. Ýöne ummat Islamda her ýerde haýyr bolsa, bereket bolsa, ingylaby ferhengi bolsa, ingylaby jihadi bolsa, Hemmesiniň başyny barda görde 199 sofladyr ýöne. Musallahana urşarlar. Ol bar ahym ýaňky, näme ady? Omar Muhtar. Şu da Senusilerden, şu da sofi. Her bir kül ummat İslamda görde gumrahiler kämutdyr kabul etýän. Emma her ýerde hidaýet gelipdir. Islah gelipdir, yngylap gelipdir. Lap kafirler durup dik atyşypdyrlar, oklaşypdyrlar, şehit bolupdyrlar. Gitýän taryh okaýan görüň, hemmesi sofidir 199 ýani. Bu taýdan gelip, muny gelip-de soflyk falan, näme diýýärsiň men soflygy? Inşallah muny Allah towfyk açyklap berer inşallah. Wassalamu aleýkum we rahmetullah. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.